Türkmenistanda çilim sewdasy häkimetleriň öňs merkezinde galýar. Munyň netijesinde şoňlar çilim ýene-de satuwda azaldy ýa-da doly ýok boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenbaşyda çilim satýan dükanlarda reýt geçirilenligini habar berýärler. Çilimiň dürli görnüşlerini satýan hususy dükanlaryň tas ählisinde şol sanda Gülälek, Ýedigün, Aşgabat, Şanly, Bahar, Çınar atly dükanlarda temäki önümleri doly satuwdan aýrylypdyr. Bu arada 26 oktýabrda maglumat beren Azatlyň yerli habarçysy munyň dükanlarda geçirilen barlyklar bilen baglydygyny aýtdy. Dükanlarda ýekeje däne çilim tapylmaz derejä çilini barlap, tapylan çilimler döwlet haýryna geçirildi. Dükan iýelerini hem uly jerime tölemeli etdiler. Türkmenbaşynyň hususy dükanlarynda reýtler şu hepdäniň sişenbe gününden geçirilip başlanypdyr. Barlyklar şäherde temäki önümleriniň sewdasy bilen meşgullanýan hususy dükanlarda geçirilipdir. Hususy dükanlara çilim satmak gadagan edilýär. Çilimiň sewdasyna degişli ähli meseleler döwletiň garamagynda galýar. Döwlet dükanlarynda çilimiň satywy çäkli möçberde amalaşyrlar. Adam başyna diňe bir ýa-da 2 guty çilim satylýar. Bu ýagdaýda hususy sewda nokatlarynda çilim sewdasy gyzlyn görnüşde alınıp barylýar. Türkmenbaşydaky habarçymyz şäherde geçirilen häzirki reýtleriň netijesinde çilimiň gytalandygyny we gymmatlandygyny aýtdy. Bu reýtlerin netijesinde käbir hususy taraplardan çilimi tapsa bolýar. Emma ozal gutusy 70 manat bahalanan çilimler indi 100 manada, öň 80 manat bolan çilimler 125 manada çilini gymmatlady. Türkmenistanyň hökümeti ýurdu 2025-nji ýyla çenli temäkiden doly azat etmek planyny eglan eden soň çilimkeşlere we çilim sewdagärlerine wagtal basyşy güýçlendirýär. Çeşmeler häzirki tapgyrlaýan reýtleriň güýçlenmegini bu senäniň golaýlamagy bilen baglaşdyrýarlar we 2024-nji ýylda temäke garşy görüşiň hasam uly göwründe alınıp baryljagyny aýdýarlar. Çilim satýan hususy dükanlara garşy reýtler Tomus aýlarynda Liwap vilayetinde hem geçirilipdi. Çilim satýan dükanlardaky barlyklara polisiýanyň we salgyt edaralarynyň işgärleri gatnaşýarlar. Ýurtda çilim gytçylygy ençemel ýere saklanýar. Çilimkeşlere dürli gadagançylyklar girdilýär. Emma bu çilim çekilmegini azaltmaýar. Çilimkeşlikden saplanmak ýaly sagdynlyk maksatlary iş ýüzünde orun tapmaýar. Döwlet näçe çilimkeşlige garşy görüş alyp barsa da diňe bir taraplaýyn. Döwletdiň öz bähwidini bilýär. Halky, raýatlar barada pikir etmeýär. 50 ýyl bäri çilim çekip gelýän raýatlar bar. Olar bir wada çilimi goýup bilmeýär. Medisina kömegi gerek. Ýa-da dermanhanalarda nikotinni takgyç, tabletka, plaster ýaly zatlar satylmaly. Ýöne bu terişdeler Türkmenistanyň ýekeje dermanhanasynda hem ýok. Diňe gadagan etmek bilen ýagdaýy çemeleşýärler. Dip azatlyk bilen gürleşen Türkmenbaşyly ýaşaýjylar. Türkmenistanda çilime garşy görüş 2016-njy ýylda güýçlendi. Şol ýylyň başyndan bäri ýurtda temäki önümleriniň sewdasy ýiti çäklendirildi. Bu wagtda ähli ygtyýarlyklar sewda we daşarak ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi.